Elbetde, bizi meň özüm birinji gezekde Russiýa döwletinde doganjyklarym ýörite siz üçin şular ýaly uly mümkinçilikleri döredip berdiler. Elbetde, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Serdarymyz köp sag bolsun aýdýarys, janlary sag, başlary dik bolsun, elmydama türkmen halkymyz öňe gitsin. Elbetde! Ýaşasyn türkmen, rus doganlyk, dostluk gatnaşygy. Konsertimizi dowam edýäsmi? Ýaňy başladym-a diýýäňmi? Dowam ederis-dä, elbetde. Elbetde, şu taýda minnetdarlyk hökmünde Gahryman halypa Arkadagymyza bir aýdym aýdypdym. Şony siz üçin bilelikde ýerine ýetiribermeli, sebäbi konsertimizi şowhunly etsek size-de, bize-de bagly. Dowam edýäs. Hany, bileje aýdyberýäs ýaňky ýaly, gaty gowy. Gitdik onda. Hany. Halypam Arkadagym, Gahryman Arkadagym, Nurana Arkadagym. Belent bolsun başlaryňyz, uzak bolsun ýaşyňyz, Nurana Arkadagym.